Öýlerimize şular ýaljakka dizaynına görä hallar Türk döwletiniň aşağı rezin halysy ene çal reňkde şol ýüzünde sapajyklar ulukanja çykýar, galynja görnüş. Ene şol öýüne hilek owadan gelişipdirmi, gelişmändirmi onu özüňiz görýäňiz. Şol ortada stol hökmünde lat ýasapdyrlar. Şunu nähileki biz ýerinde kesdik, laýakladyk, ölçäp ýerine alajaga edip oturtdyk. Bizim telefon belgimiz 863 20 10 Arqyn habarlaşyň. Türkmenistanyň Ähli welaýatyna dastavkamyz bardyr. Aşgabat şäheri we Aşgabat şäheriniň çägine şular ýaly ýazyp owadan jedip duran ýerine kesmeden bolsa biz bilen Arqyn habarlaşyp bilýäňiz. Ýene-de bir gezek ýatdaşa ýatdadyň 863 20 10 Arqynjaň edip bilersiňiz.